Gürrüň nämäň üstüne bilýäň? Her kim tezekküre ehtiýajy bar. Om arada jemdäki oturanlaryň biri maňa bir zat gowy zat tabşyrdy-da. O men hal-ahwal soraşamda, halyňyz gowy dämi diýen bolmaly-da. Gowy dämi? Ol hawa gowy dä diýse näme diýjek diýýär-de. O näme diýmeli men diýdi. Halyňyz gowumy? Halyňyz gowy, gowy dämi? Hawa gowy dä diýse, sen näme diýmeli ustada? Allah şifa bersin diýme bolýar. Aýtjak bolýanym, ýani biziň hemmejigimiz tezekkur ehtiýajymyz bar. Men ne kadar şahsyýetleri gördüm-de, namaza duranda Allahu ekber şeýdip durýarlar. Halyňki iki eliň bilen bir namazy iş etmeklik ne kadar fıkıh kitaplarda gelýär, namazy pozýar külden. Iki eliň bilen namazy iş etmelilerden. Indi şo bir şahsyýet-de, indi şuňa aýdyp bolanak. Aýtsaň-da, her kim aýdyp başarjak ýaly, aýtmak da gyn bilýäň. Bolsam ýöne siz şo gawulygy meň hakymda etýäň durum bolýam. Ýani hetmin aýdyp durmaly falany, falanyň gürrüňi ýok. Hemmejigimiz muhtaç, hemmejigimiz tezekküre muhtaç. Hiç kimde ýok, ýalňyşlyk bolmasyn. Onuň bir ýerde ýa hafyz diýýär, sen şu ýerden kitabynda ýalňyş bolmaly diýýär. Men diýdim, men kitabymda ýalňyş bolmasa, onda Kuran bolar ha diýdim. Tenha kitaby ki şonda ýalňyşlyk ýok. Walau kana min indi gaýrillah Eger şu kitap Allahdan gaýryň tarapyndan bolsa, Allah diýer, lewecedu fi ihtilafen kesira. Sen şunda kan diýer, beýle şeýle diýer, mutanagyz diýer, metalyp taparsyň. Şu Allah'ın tarapyndan näde? Şuň içinde ýalňyş bar. Ulakan adam ýokdur şuny. Ulakan bir alim, jahani bir şahsyýet ýokdur şuny. Emma ýapýan men şu okyp gelýärkämde şuň içinde ýalňyş bar. Hiç bir kitaby ýok ki ýalňyş bolmasyn. Tenha birçe kitap bar ýalňyş bolmasyn, o da Allah'yň kelamy. Ondan galan her bir adam bolsun, her bir kitap bolsun, her bir edilýän iş bolsun, hetmin şonda näme? Ýalňyşlyk bar musulmanda. Emma näme etmeli? Şol bizde bir sypat bolmaly, da bir gaýrat bolmaly ki bize bir tezekkur berende şony özüňe haýyrha tanymaly. Özüňe haýyrhah tanymaly. Şu wagt saňa ödüň gelipdi, biri seň aýbyňy aýdyp dur-da. Musulman musulmanyň aýnasy. El mu'min mir'atul mu'min diýipdir Pygamber sallam. Imanly adam imanly adamyň dogany diýipdir. Oşa başda imanly adam imanly adamyň aýnasy diýipdir. Om aýnada iki däne gyl häsiýet bar. Aýna birä gyýk-çyg etmeýär. Saňa aýbyňy aýtjak bolanda. Gyýk-çyg töweregini habar etmeýär. Bir gylygy bir-de näme etýär? Aslan saňa bazabany bizabany düşündirýär. Seň aýbyňy aýtmanjak saňa kökelip düşündirýär. Amma biz de şu wagt şu özümiz bir-birimize nesihat berjek bolsak, zat etjek bolsak, şony süýjülik bilen onuň munuň ýanynda aýtmanjak, şony dogrusy özüne aýtmaly. Ýöne bar bir zat bar, şony kabul etmede gürrüň bar. Şo aňyrdan Amallahu, sen bilen bir işim bar diýip bir saňa gygyrsa, sen her kim bolsaň gygyrýar seni. Oňam şonda ýüregiňe şuny düwseň, şu menden irad aljak bolýar. Özi maňa haýyrha. Oňam sen bir ampyrdan etek gaçýar da soň. Emma ýok, gaşyny süzseň, näme diýjek bolýar şi? Oň yzy näme? Urşa baryp ýatyr oň. Ihsasyňy öwez etmeli da, bilýäňmi? Ihsasyňy öwez etseň, ynsan rəftarı öwez bolýar. Aman sen şo ýatjak bolupdyň da. Oň aňyrda oglanjyk bar, tark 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 tark. Nätýäň aýtmyny diýip dogsaň bilýäňmi? Sen olsaň gyrdym-gyrdym berip ýatyň. Emma ýok, şo tark-tark etýär-de. Oňa bir kesseň, tasawwuryňda atyň aýagynyň sesine meňzeýär şi. Soň tark-tark ýatyp galýar. Bihyýar bolýaň-da. Bilýäňmi? Tasawwuryň öwez etseň, şu gadar bar ýa ynsanyň reftaryna täsiri bar. Hop. Öten agşam Ýusuf aleyhisselam gürrüňimiz biz niräk bardy? Men ýadymdan çykdy. Diş görüpdir. Şu tak bardy söýlen. Hop. Elhamdülillah öten agşamdan bäri Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň dastan zindigisini başladyk. Otam nihaýatan Ýusuf aleyhisselam Ýakup aleyhisselamyň ogly iki däne Ýakup aleyhisselamyň zenanasy bar. Awalky zenanasyndan ýa bir zenanasyndan on däne oglan hemmesi edermen, ýaşyna ýetigli, güýjüne girigli. Ol bir zenanasyndan da iki däne oglanjygy bar. Biri Hazreti Ýusuf aleyhisselam 10 ýaşynda, o bir de Benýamin, o da ondan da kiçijik. Otam Ýusuf aleyhisselam diş görýär. Diş görýär, dişinde näme görýär? 11 däne ýyldyz. Bir däne gün, bir däne aý näme etýär? Şoňa secde etýär. Gelip dädesine şu dişini aýtýar. Dädejan, näme? Ýa abati, ey dädejan. Inni ra'aytu ahada aşara kawkaba. Men 11 däne ýyldyz gördüm. We şemse, günde gördüm. Wal kamar, aýda gördüm. Ra'aytuhum li sajidin. Şularyň hemmesi maňa näme etýärler? Sejde etýärler. Ozam şuň täwili näme bolýar? Ýakup aleyhisselam pygamber. Diş ýorgut diýilýän zat her kimde-de bolýan zat. Ýöne käte adamlara we pygamberleriň içinden-de has-has şu Ýusup aleyhisselama Allah Taala şony beripdir. Ýakup aleyhisselam Ýusup aleyhisselam ýaňky diýişini eşidip, zat edip, şuny aňlady diýýär, Keşi meň oglum geljekde bir ulakam makamly, derejeli, abraýly adam boljak. Başga doganlar hemmesi pygamberzada ahym olaň, şeýle dälmi? Pygamberiň oglan uşagy, emma şu bir makamly, sylagly adam boljak. Ýöne şada Ýakup aleyhisselam näme diýýär? Oguljygym diýýär. Sen şu diýişiňi doganlaryňa aýtma. Kale ýa buneýýe, aýtdy Ýakup aleýhissalam, Eý oguljygym, la tagsus ru'ýake ala ihwetike, eý oguljygym şu diýşiňi, şu öz ru'ýaňy öz doganlaryňa aýtma, o näme diýip, feýekidu leke keýdä, saňa bile hile ederler diýip. Bahylçylyk ederler. Muň yzy diýe, bu diýe şeýtan ara düşer diýe. Inne şeýtane lil insani aduwwun mubin. Bişek şeýtan ynsana köre belli duşman. Her ynsan ma dünýä gelende, şoň gapdalynda bir däne şeýtan-da dünýä gelýär. Her kimiň ýanynda bir däne şeýtan bar. Bulaň şeýtany bular goýmar, saňa näme ederler? Feýekidu leke keýde. Saňa hile ederler, ýol oýnarlar diýe. Ýagny her bir harabyň yzyndan hetmi şeýtan bar. Ýa nefs bar, ýa şeýtan bar. Şu wagt gaharlanmaklygyň hakynda Pygamber aýtdy. Innel gadabe, şu gahar diýen zatlaryň özi mine şeýtan. Bir gahar gelýär, şeýtandan şu diýipdir. We inne şeýtane hulika minen nar, şeýtan otdan ýaradyldy. Bir adam gaharlananda ýüzi gözi gyzaryp, görseň nadaryň gözi gyzaryp, näme? Şu şeýtanyň eseraty şu diýip. We innema tutfa'un naru bil ma. Hop. Gazaba, gaharlanmaklyk şeýtandan. Şeýtan-da ki otdan. Ody näme bilen söndürmeli? Suw bilen söndürmeli. Gahar gelip du, indi şoň gaharyny ýatyrjak bolsaň, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýol öwredipdir. Näme diýipdir? Fe iza gaziba ahadukum felyetawadda. Her wagty ki siziň birden biriniň gahary gelse, onda näme etsin? Dehret kylsyn diýipdir. Belki başga bir hadysda gelýär, Pygamber sallam aýdypdyr, bir adam gahary gelende dik duran bolsa otursyn diýipdir. Ýene gaharyň ýatmasa, hereket etmese gyşarsyn diýipdir. Gyşaran bilen de bolanok, onda gidip dehek kylsyn. Pes her bir harabyň aňyrsynda näme bar? Şeýtan bar. Ýöne şada Allah Taala Ýakup aleyhisselam dilinden bir zat diýipdir ki, inne şeýtane lekum adu. Şu şeýtan size duşman şu diýip. Başga bir surada gelýär, aýatynda gelýär, Inne şeýtane lekum adu. Bişek şu duşman, şeýtan size duşman, fettehizuhu aduwe. Siz de şony duşman tutunyň diýýär. Allah aýdypdy, şeýtan size duşman, siz şony duşman tutunyň diýýär. Hop, şu wagt biziň aramyzda sen biraz pikir etşiňe, şeýtan meň duşman diýip beren ýok. Doganym meň duşmanym, enem meň duşmanym, agam meň duşmanym, palany meň duşmanym, şu daş-töwerekden duşman tutulýar. Halinki Kuran aýdyp dur, siziň iň ulakan duşmanyňyz şeýtan we şu şeýtany siz duşman tutunyň diýýär Allah Taala. Halinki biziň aramyzda şeýtan meň duşman diýip duran ýok. O näme diýip bilýäňmi? Şu gürrüň şuň üstündeki biz şeýtan tanaýarlar. Şeýtan kim bolýar şeýtan diýerleri? Şeýtan iki jinsden şeýtan bar. Minel jinneti wen nas. Jynlardan da şeýtan bar, ynsanlardan da şeýtan. Ynsanyň şeýtany, jynyň şeýtany. Jynyň jyn madasy bizden Adam atadan öňçe şu ýeriň ýüzünde jynlar ýaşaýarmyş. Onsoň olar ýeriň ýüzünde köp fesat etýärler, hunrizi etýärler, beter bulaşdyrýarlar dünýäň ýüzüni. Allah Taala erade etýär, Adam atany ýaratýar. Adam atany ýaradandan soňra, Adam ata ýere inenden soňra perişdeleň häkisiň vesatady bilen Allah Taala emr etýär. Tamam jynlary kowýarlar, şeýtanlar zatlar. Ýeriň abat ýerinden kowýarlar, daglara dümenlerde şu şolar. Ýaşap berdi. Kuranda sure bar, sure-i jin. Olar näce mahluklar? Innehu yarakum diýipdir Allah. Şol şeýtan sizi görýär diýipdir. Huwa we kabiluhu. Şeýtan iblisiň özi de görýär. Kabili şeýtany sizi görýär. Min haythu la tarawnahum. Bir rozeneý bar, bir ditgahy bar, başga bir älemi bar. Siz olary görmeýärsiňiz, olar sizi görýär. Indi şu wagt şolarda bar. Kul uhiýe ileýe ennehu istema'a neferun minel jinni fekalu inna semi'na Kur'anen ajebe. Şolardan ne gezek iman getiren bar. Şolaň-da şygasy bar, şolaň-da sünnisi bar, şolaň-da wehhabisi bar, şolaň-da bidgatysy bar. Şolaň-da musulmany bar, şolaň-da kafiri bar. Eýni biz ýaly. Biz ýaly şöyle guruh guruh şol. Ve enne minnel muslimune ve minnel kasitun. Bizlerden musulmanlar da bar, bizlerden kafirler de bar diýip aýtdy sure-i Jinde. O zaman indi şol jyllaň musulmanlaryna jyn diýilýär, heleýlerine peri diýilýär, şolaň kafirlerine şeýtan diýilýär. Ynsanlardan-da şeýle. Ynsanlaryň musulmanlaryna, muňa diýeli musulman diýilýär, ynsanyň kafirlerine we bilansöz munafyklaryna şeýtan diýilýär. Ne? Şeýtan diýilýär. We kezalike ja'alna likulli nebiyyin şu form Allah Taala biz aýlandyrdyk her bir pygambere aduwen duşman aýlandyrdyk min şeýatinil insi wal jin ynsanlaryň şeýtanlaryndan we jynyň şeýtanlaryndan. Biz ynsanda-da şeýtan bar, jynlarda-da şeýtan bar. Wagtyky sen diýýäň A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, sygynýan men Allaha şo kawlan şeýtandan, şo kawlan şeýtan kim şo? Ynsanlardan-da bar, jynlardan-da bar. Ozam şu şeýtan diýenler kim? Hudaý bilen pygamberiň işi ýok. Din bilen işi ýok, diýanat bilen işi ýok, yslam bilen işi ýok. Şu öz haý-höwesiniň ugruna. Sen dagyk şonda bil, şu şeýtan şu. Şu ynsanlardan bolsun, şu Jynlardan bolsun. Ýöne jynlaň hakynda Allah Taala aýdypdyr ki, Inne keýde şeýtany kâne zaife. Şu şeýtanyň hüle hilesi zeýif. Soň sen weswese etýär ol jynlaňky. Emma ynsanyňky hatar bolýar, gelýär, oturşýar, çaý suw içýär. Oňam saňa diýsem manahym. Sen bilen dol irtibatda-da häşini weswese etdi, o tada falanma, bu tada falanma. Şoňa habardar bol musulman doganym, şi şeýtan her ýerde bar. Indi baraýly kyssaň özüne. Kale ýa buneýe eý meniň oguljygym, la taksus ru'ýake ala ihwetike öz ru'ýaňy, öz diýşiňi öz doganlaňa aýtma. Feýekidu leke keýde bular saňa hile ederler. Inneş-şeýtane lil insani aduwwun mubin. Bişek şu şeýtan ynsana köremeli duşman. Indi yzky aýatda Ýakup aleyhisselam Ýusup aleyhisselam dişini ýorýar. We kezalike ýejtebike rabbuke şu form eý Ýusuf seni Rabbyň intihap etjek we ýuallimuke min te'wilil ahadis dişleň ýorgudyny saňa öwretjek we ýutimmu ni'metehu aleýk şu form Allah Taala ni'metini saňa we ala ali Ýakup Ýakup aleyhisselam alyna tamam etjek kamil etjek kema etemmeha çenanike kamil etdi ala ebeweýke seň atalaňa min kabli mundan awwal Ibrahime we Ishak Ybraýym aleýhissalam, Yshak aleýhissalam Allah Teala öz nemetini kamyl etdi. Aly Ýakuba-da, saňa-da Allah nemetini kamyl etjek diýip diýe. Şu form Ýakup aleýhissalam Ýusup aleýhissalam diýşini gördi, sen bir ulakan beýik derejeli adam boljak diýdi. Ýöne gürrüň näme? Onda näme doganlaryna aýtma diýdi. Gürrüň bahyçylygyň üstüne. Doganlaň bahyl bolar saňa. Indi şu kiçijik oglanjyk zada kärek muhabbet edilýär bilýäňmi? Her zadyň kiçijiginde ynsan şoňa muhabbet etdi. Doňuz şo doňuzlygy bilen bar, çagajygy bar, gözüňe awadan gelýär. Pişiň ola garraň görende bir inäp batan däl, şa zybyrdadyp bellediň. Emma pişiň kiçijiklerini görseň, şuň adam rehmiň gelýär. Itiň ola garraň görende gaşyň çytýarsyň. Hüt edip, neden? Jüt etýärsiň. Emma kiçijiklerini görseň bar, şu adam hotly-hot gawy bolýar şony. Bir nahudaga Allah Taala insan wujudyna goýupdyr şony. Onam oglanjyk da gawy bolýar-da, bu galanlar oglana hemmesi men diýip duran oglan guşak. Iki däne kişejik. Ýaňky Ýakup aleyhisselam şular olara görä käräk muhabbeti bar, olarda zulum ýok. Nahasda bir muhabbet bar. Indi şu taýda doganlar şoňa näme etdi? Bahyçylyk etdi. Şu bahyçylyk bar-a, şu bahyçylyk belaň ojagy şu. Äwwelin günah ki ýeriň ýüzünde bolupdyr, adam öldürdipdir, bahyçylykdan başlaýar. We äwwelin günah ki asmanda bolupdyr, Allanyň gapysyndan kowdupdyr, bahyçylykdan bolýar. Ýani külli dünýäň ihtilafatlary ahun-mollaň arasynda şeýle. Garbylaň bilen şarkylaň arasynda şeýle. Döwletmertleň arasynda şeýle. Hanybadalar şeýle. Hemmesi bahylçylykdan turýar. Ýöne hiç kim men bahyl diýip boýun alanok ýöne. Ýeriň ýüzünde awalky bolan günä näme bilýäň? Adam ataň Gabil diýen ogly gana bulaşdy, Habil han boldy. Gabil, Gabil näme etdi bilýäňmi? Adam atadan, Hawa eneden ogul gyz dogýar. Indi gerek ýene ogul gyz dogýar. O zaman bul oglany bu gyza çatmaly. Bu gyz-da bul oglana çatmaly. Aýratyn aýratyn. Şo zamanyň şerigatynda halalmyş. Çünki başga zat ýok o taýda. O zaman şo taýda Gabil Bahylçylyk etýär. O birini almaly. Öz aýalyny, ýa özi bileje bolan aljak bolýar. Şu taýda şu bahylçylygyň yzy näme bardy? Adam öldürmäne bardy. Bahylçylyk etdi. O tarapdan asmanda da. Ezazilla şol ýaňky Iblis aleýhillana jyllaň başlyklary şol aňrybaş abyt, beter ybadat guzarmyşdyk. Ýöne ýürekde yhlas ýokmuşdyk. Ýürekde men bolaýyn, men ullanaýyn, he? Ýeriň ýüzünde-de birine-de halyfa-da ediljek diýip, perişdeler-de aýdardy diýýär. Ozam perişdeler oturyp ders aýtşarmyşdyk. Oň adyna Tawus melaika dakypdyrlar. Ýagny iblisiň. Om şeýle-şeýle, Allah Taala ýeriň ýüzünde bir halyfa etjek. Şo men bolaýyn diýip bar ybadat edermişdik. Om soram Adam atany Allah Taala ýaradanda, ine şuňa sežde etmeli, şuňa sežde etmeli. Halaktani min nar, meni otdan ýaratdyň, ot awadan uçýar göýäňe. Ýakyp ýolup barýar, gudraty bar. Wa halaktahu min tin, palçykdan ýaratdyň, şu gara palçykdan. Şuňa ýaradylany men sežde, men sežde etmeýän. Şo tekepbur, şo bahylçylyk näme etdi? Tekepbur Azazil ra har kert, bi zindany lanet giriftar kert. Şu derdi belaň hemmesi nirden bahylçylykdan başlaýar. Başga hiç zat däl. Ine Pygamberimiz aýdypdy-da, "Iyyakum wal hasad." Gaty gorkuň bahylçylykdan. Fe innel hasada beşek şu bahylçylyk ya'kulul hasanat kema ta'kulun nar al hatab. Bahylçylyk sogaby iýe, sogabyň hasanatyny dargatýar. Eýni ot, odun näme dargatýar? Şo param bahylçylyk da dargatýar. Näme bahylçylyk bolmaly? Baý edipdir, Allah edipdir. Awadan edipdir, Allah edipdir. Beripdir, Allah beripdir. Dile barlyk Allah beripdir-de. Goý, saňa bermäpdir. O bir goý, o öçsün-de. Näme aýtma şonda? O sene öçjek diýdi, dine öçjek-de, şeýle däl. Şu wagt siziň ahun mollaň arasynda bahyşlyk şeýle. Ahun mollaň arasynda şu Türkmenistanyň gyçygy bar-a. Şoň hiç haýsy hakdan çürim däl. Hakdan çürim bolsa ine kitap bir, Henefi mezhep bir, şerigat-da bir, sadaja gürrüň. Açylyşamala, aňyrsynda bahylçylyk bar. Habary kimden al? Habary Allahdan al. Allah aýdyp dünýäniň we aýe nuzde sure Al Imranda aýtýar. Wa mahtalafallazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan baynahum. Ähli kitap, ýahudiler, mesihiler ihtilaf etmediler. Illa ihtilaf haçandan beläp başlady? Min ba'di ma ja'ahumul ilm. Ylym geldi diýär orta. O mejlis fykhy bolup durdy. Oturyşyp durlar ki, iýmeli-iýmeliler belli bolupdyr. Indi ýene şu zada beýlesini beýläk fetwany öwrüp görýärler. Hi? Belli ki kitapda belli gürrüň ki, onda nämeden çyrim? Awal bir kep aýdypdyrlar. Indi bir etek gaçjaklar, bahylçylyk illa bagýan beýnem. Allah bahylçylyk sebäpli diýýär. Hem. Biz bolmaly, hi? O Hudaý bolsun-da. Biz ullanmaly, o şerigat ullansyn. Biz kim ahym? Biz Allahyň guma girjek, daňa ýetjek melde. Haçan gitjek melde de. Tamam ihtilafaty mantyga musulman dogan şuň yzynda bar, hakykat ýok. Şuň hemmesi bahyşlyga barýar. Ýöne ne ada göz etýärler. Men hiç kime bahyl diýen Bela nisbeti ulamaýy mantyga Firawun şo Firawunlygy bilen Näme diýdi Musa aleyhisselam mukabylynda durna bilýäňmi? Wa kale Firawun ýa kawmi, Firawun eý meniň kowmum, inni ahafu en yubaddila dinakum. Men gorkýan şu Musa siziň diniňi özgermika diýip gorkýan diýýär. Firawun näme diýýär? Şu diýýär diniňi de özgermika diýip gorkýan diýýär. Ew en yuzhira fil ardil fesad, ýeriň ýüzünde fesat döredip, adamlaryň malyny, mülküni taraz etjek bolýar. Ferowun şo ferowunlygy bilen näme etýär? Ýol oýnaýar. Men bolmaly, men siziň başlygyňyz bolmaly diýen aga. Bahylçylygy bar, Musa aleyhisselam ýüze çykamaly däl. Onam şoňa näme etýär? Başga bir at dakýar. Ahafa yubeddile dinekum, siziň ýoluňyzy üýtgetjek bolýar. Gadymdan gelen ýol bar ahy. Şony üýtgetjek bolýar. Muň başga bir maksady bar. An tekune lekumul kibriya'u fil ard. Ýeriň ýüzünde ulluk talap etýärler, özleri baş boljak bolýarlar diýip, şeýtan beýlesini malan, ýagny Firawun beýlesini beýle tebliğ edip durdy. Indi şada Ýakup aleyhisselamda şu doganlarynyň şon bahylçylykdan habar bar da güýjünden. Adam öldürden zada bol, adam ataň ogluna. Şondan gorkýar ki sen şulary aýtma diýip. Doganlaň aýdama. Laqad kana fi Yusufa we ihwatihi ayatun lis-sailin. Hop, Kur'an meger kitaby gyssamy? Ýok. Allah aýtýar, bişek şul Ýusuf aleyhisselam dastanyna, doganlaryň dastanyna ayatun, nagt ibret almaly zatlar bar şunda. Nesihatlar bar şu arada. Şonda näme etmeli? Nesihat almaly. Hop, habary kimden almaly indi? Habary Ýusuf aleyhisselam doganlaryndan almaly. Bahyşlyk güýçlenip barýar. Oturyşýarlar, maslahatlaşýarlar. Näme etmeli? Bu bolmaýar. Dädem bular beter gowy bolýar. Ýumurtga oglan şoň bagyşlyk etdi ol. Dädem bular beter gowy bolýar. Bu letçi bolmaýar. Näme diýdi? Bir zat etmeli. Oturyp maslahatlaşýarlar. İz qalu la Yusuf we ahuhu ahabbu ila abina minna we nahnu usba. Ýatla ol wagtyny ki, Ýusup aleyhisselam doganlary aýtdylar, La Ýusufu we ahuhu Ýusup aleyhisselamyň özi we onuň dogany ahabbu ila abina minna biziň dädemiziň ýanynda onuň muhabbeti beter zat güýçli, dädemiz ony beter gawy görýär. Halinki we nahnu usba pälwan biz, edermen biz, goýun bakýan biz, sygyr bakýan biz, Ekerançylyk biz bilen, günoňşuk biz bilen, we nahnu usbe, hemme iş biz etýäs, muny beter gawy görýär, ýumruk ýalak oglan bakyjylyk edip durla, şuny nädip gawy görýär. Inne abana lefî zalâlin mubîn. Bişek dädemiň alyp barýan ýoly dogry däl diýdi diýýär. Bu bolmaýar bu söz. Näme edeýli? Näme etmeli? Maslahat berýärler. Ýa öldürmeli, ýa äkideýli, daş ýerik oklaýly. Bir wagtda Öwrüläp-de geljek-de bolsa yzyny tapmaz. Şejire gaty ýürek bolarmy adamyň? Şol on däne Ýakup aleyhisselamyň oglanlary ýehud gowumyň atalary şolar. Şo şu ýehudlar bar ya, ýeriň ýüzünde dökülýän gan şolaryň üstünden-de. Inne eşedden nasi adaweten lillezine amenul ýehud diýýärler. Iňki ulakon, adawatly, duşman, gaty ýürek, imanly musulman adamlar kim diýýär? El-ýehud. Şulaň duşmanlyklary ýalak, başga duşmançylyk ýok. Mesihide oparym diýýär. Her näçe onuň keşişi bar, mesihine paplary bar, hulasy ýene bolsa olara bir ýumşak, emma şu ýehudiler bar, şu beter güýçli. Atalar kim bolsa atalar şular bolupdyr. Ýa goýsaň ondan oglany, şolarda bir gatylyk barmyş. Eger çenlik olar çyndan imanly, ahyrda imanly gitýärler. Emma şu gatylyk soram sıraýty dünýälik bolýar Hudaý saklasyn. İz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi zalalin mubin. Uqtulu Yusufa öldürüň şu Yusufi aw itrahuhu ardan bir ýere oklaň. Ýahlu lekum wejhu abikum däde däde siziňki bolsun. We tekunu min ba'dihi kawmen salihin. Eý, näme diýýäň? Öldüreýli? Olakan günä kim bi? Bir ýere dümrük oýnap bir gaýtsaň, soram Hudaýyň gahry gazaby tutsun. Gaýgysy ýok diýildi diýýär. Näme? We tekunu min ba'dihi kawmen salihin. Soram gawy toba edersiňiz. Soram gawy adam bolarsyňyz. Eger bir adam şu maksat bilen günä etse, Keyin günä edeýli, soňram toba eder. Ýusup aleyhisselam doganlaryna 40 ýyllap toba bermekdir. 40 ýyllap toba bermekdir. Bir adam hiç kim ýok günä etmesin, günä eden soň ýa näme, çanjak toba etmeli. Emma şu borum ki ha, ahun boladan bir gürrüň eşitdir. Toba bokurda gelýänçe ejazasy bar, etse edamaly, jan karkara gelýänçe. Günde bir aşakdan dogjak, hini dogan zady ýok, hini edeýli, soňram toba eder. Eger bir adam şu maksat, şu cüretme günä etse, Ol adama tobaň nesip bolmaz höwere kyn. Hawa. Wa takunu min ba'dihi qawman salihin. Soram gawy adam bolarsyňyz diýdi. Arasynda bir däne doganlar bar. Ýehuda diýýär. Galanlaryna görä ýumşakmyş. Onda bul aýtýan bu doganmyz ahyr. Näme öldürjek sen şuny? Ýumruk gajak oglan. Näme diýdi onda? Eki diýdi bir guýa bir zady oklaýdy. Äkideýli, guýa bir zady oklaýly, bir wagt guýudan çykmaly bolsa, zat etmeli bolsa, yzynda tapmasyn. Kala kailun minhum, şolaň bir aýtýanlarynyň biri aýtdy diýýän ki Ýehuda, La taqtulu Ýusuf, Ýusufu öldürmäň. Onda näme diýdi? Wa alquhu fi gaýabatil jub. Ol jub, guýa oklaň diýdi. Jub diýdigi Guýy, ýa näçe onuň guýy bilýäň? Berk sazja guýy-da üç-dört metr däl. Çüňňür guýy, etekde ýylan, yçýan, agrap, näme bolsa bolan bar diýýär. Wa alquhu fi gaýabatil jub. Oklaň şuny jobuň içine, aňrybaş çüňňür guýyň içine. Ta näme etsin? Ýeltakitu ba'dus seýýarati. Geçerler rehgüzerler we kerwenler zatlar. Gelerler suw çekjek bolup, nahaýatam munda alarlar. In kuntum fa'ilin. Etmeli bolsaň şuny ediň diýip. Şeýlem hawa, şundan maslahat bolýar, ýürekden duýarlar, gelmeli dädeleriniň ýanyna. Dädejan, näme? Şeýle-şeýle-dä. Heý, sen Ýusup bilen goýaň oýnamaklyga. Ho, öz ýanyna saklap bersiň. Ejaza bersene muny. Äkideýli. Ýertä we ýelgap. O gitsin o taýda iýsin, gaýgysyz düzde. Ýelmik bar, heý, kömelek bar. Äjüwi bar, ýene bir zat bar. Düzde näme diýseň bar. Hol ýanyna saklap goýapdyrsyň. Gitsin otada oýnasyn. Wa inna lehu lanasun biz çyndan şoňa haýyrha dädejan. Şeýle süýjük bilen gelip, süýjük bilen gelip näme etýärler? Ýakup aleyhissalamy razy etmäň ugruna düşýärler. Hop inşallah taala galan gürrüň sorama galýar. Elbetde.